Sen söýgi diýilse nämä düşünýäň? Şeýle bir bilesim gelýär pikiriňi. Meň üçin-ä söýgi seniň gözleriň. Söýgi seň şol gözleriň kirpigi. Söýgi seniň aýaklaryň ädimi. Söýgi seň gol uzadyp durmagyň. Men dünýäň gurluşyn geň görüp ýörkäm, Gelip meň kalbymda dünýä gurmagyň. Söýgi seň oýa batyp oturyşyň. Söýgi seniň aýdýan, aýtjak sözleňňem. Men söýgi diýdimde saňa düşündim. Mümkin, muny geň görýändir özgeler. Mümkin olar öz ýanyndan söýgi has beýik ahyr diýýändirler ähtimal. Ýöne menem peseldemok söýgüni. Sen söýgi dek beýige galdyň mähriban. Men seni söýýän.